Şeýle-de halkara sergiýen jemleji gününe ulaq we ara gatnaşyk ulaq ustaşlar ýaly ugurlar boýunça meseleler toplumyny öz içine alan maslahatlar halkara sergisiniň jemleji gününiň möhüm wakalaryny urly. Geçilen maslahatlarda değişli uğurlar boýunça almy barlyklary alyp barmak sany telekeçiligi we tehnologik startaplara gollamak, sebitlerin almy innowasion toplumlaryň we öňde barajy tejribeler merkezleriniň döredilmegi innovasiýalary giňlerinde ilerletmek we tehnologik çözgütleri giňden peýdalanmak üçin ýürütüleşdirilen maliýe guralaryny işläp düzmek ýaly uğurlar boýunça meseleler ara maslahatlaşyldy. Sany tehnologiýalaryň gurulşy, maddi tekniki, hukuk binýady döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirilip, düýpli almy tekniki özgertmeler we ýyly taslamalar durmuşa geçirilýär. Ulaq diplomasiýasynyň hukuk esaslaryny berkitmekde döwletimiziň ulaq puwdany mümkinçiliklerini hassa pogtalanmakda we ugurda kanunçylygy kämilleşdirmekde we durmuşa geçirmekde. Türkmenistanyň prezidentiniň ulaq diplomasiýasyny ösdürmek 2020-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasy möhüm orny eýleýär. Halkara sergiýetine gatnaşjylara değişli diplomlaryň we guwanamalaryň gowşulmagy ýurdumyza geçirilýän halkara şäherleriň netijeli häsiýete eýe bolýanyny görkezdi. Halkara sergiýetine we almy maslahat gatnaşjylaryň adyndan hormat prezidentimiň adyna ýyllanmagyny kabul edilmegi bilen Türkmentel 2025 adly 18-nji halkara sergi we almy maslahat şeýle-de halkara ulaq ustaşlar geçirgeleri özara ara baglanşyk we ösüş 2025 adly halkara maslahat we sergi öz işini tamamlady.